Bismillahirrahmanirrahim. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. Altmyş üçülenji ady, El-Haý Jelle Jelaluh. El-Haý diýdigi bir zatyki hemişe diri. Oňa fena gelmeýä. Ol ýok bolmaýa, meriz bolmaýa. Oňa afet-bela gelmeýä. Mugarrep terin fereşde bolsun, mugarrep terin pygamber bolsun bir ölümi datmaly, emme Hudaý tebärek we taalaga ölüm gelmeýä. Allahu la ilahe illa hu el haýýul gaýýum. Hemişe diri Hudaý taala diýdigi. Ol diri Hudaý eke hiç mahal ölmeýä, şoňa tewekkül ediň diýýär Hudaý Taala. Hudaý Taalaň syfatlarynyň biri. Haýat olkum dirikdir özge bolmaz, öler her zi nefes, hergez ol ölmes diýýär Sofalla Erişan. Özüni zatydan haýdyr oşol şa, welikin jesm ile jandan munezzeh. Hudaý Tagalaň göwresi bar, jany bar, ýok, bi, bi zatlar däl. Hudaý Tagala özüne has dirlik bar. Näjire zindigimizi getirmeli? Hemişe her gadyr omrüňde kän bolsun, ahyr ölüm datmaly-la. Ýagny mehluk bolduň, ynsan, jyn, fereşte, her haýsy bolaga, beýleki heýwanlar. Emme Hudaý hemişe diri. Harunur-Reşit diýip bir musulmanlaryň halyfasy geçipdir. Bir ölüm merizligine gereftar bolupda, ölüm düşeginde ýatyka aýdypdyr, Eý, şi diýipdir, jaýlanjak gabrymy bir kökedasaňyz diýipdir. Muny göterip äkidipdirler gabrynyň ýanyna. Gabry gözläp, böňňürip aglap adamlara, Eý, adamlar görýäňizmi diýipdir, padeşa men diýipdir, maly-mülk mende bar diýipdir, gudrat mende bar diýipdir. Emme maldan peýda bolmady bu günki gün maňa. Mal meni ölümden alyp galyp bilmedi. Gudrat meň ölümiň öňünden geçmedi öň gudratym tamam boldy gitdi diýdi. Şonda gögüňi gözläp aglap, Ýa men la ýezulu mulkuh irham men ýezulu mulkuh diýdi. Eý mulky, dirligi aýrylmaýan Hudaý Taala, mulky padyşasy aýrylyp duran Harunur Reşide rehm edeweri eý bar Hudaýa diýip doga etdi. Ýagny, sen şol haý bolan, hemişe diri bolan Hudaý Tagalaň mukabelinde özüňi öli bilmeli. Hudaý Tagala näme zady buýrupdyr? Eý, Nuhu, manken ýaly, öli ýaly sen Hudaý Tagalaň diýenini etmeli. Näme zatdan gaýtarypdyr? Ýagny, El-Haý, diri Hudaý Tagala. Heý, faziletli atlarynyň biri. Hatda Isa aleýhissalam Hudaý tebarek we taala ölüleri direltmek diýen mugjizäni berýär, şonda ölüleri direltjek bolanda Ýa Haýýu ýa Kaýýum diýen adyny tutup direldirdi diýýär. Asef ibn Berhiýa Süleýman aleýhissalamyň weziri Belkaýsyň ol tagtyny bir aýlyk ýoldan bir lehzede getirdi, näme bilen? Ýa Haýýu ýa Kaýýum adyny okyp getirdi diýýär. Öwliýala, ulemala keşdide gark boljak bolanlarynda Ýa Haýýu ýa Kaýýum diýertdiler. Muşkele gereftar bolýaňmy? Kynçylyga düşýäňmi? Ýa Haýýu ýa Kaýýum, Ýa Haýýu ýa Kaýýum. Hudaý Tebarek we Taalaň şu adyny kän aýt. Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem doga edende näme diýertdi? Eý bar Hudaýa, meni gümrah etmekden ullugyňa penah getirýän. Sen bir mabutdyrsyň, senden başga mabut ýokdur. Sen diri ölmeýändirsiň. Emme jyn we ynsanlar Olar hemmesi ölýändir diýip-de, şeýle aýdartdy. Bu adynyň-da hasyýetinden haýsy adam 3000 gezek günde Ýa Haý, Ýa Haý, Ýa Haý diýip-de 3000 gezek Hudaý Tagalaň Haý adyny aýtsa, hiç mahal meriz bolmar diýipdir öwlüýalar. Ýa bir adamyň Kemhuni derdi bolsa, hepatit diýe, şoňa özi ýa ýanyndan biri 70 gezek okypda şoňa dem salsa, Hudaý Tagalaň izni bilen basymlykda şo dert şondan aýrylar. Ýa Haý, ýa Haý diýipde 70 gezek şo merize okysaň. Hudaý Tebärek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.